Emme ataram dostlar bu education tamaatlı karamda. Hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte geçenki videomda ayıptık Arduino näme vardı düşündük. Bu videoda hakem düşündük olar ýaly. Geçenki tapaklar oradan jara etdiğim bilen birlikte bu sizlerle Arduino vardı. Hemme vaxtları şu videomda geçmiş görüşmeyece. Ondan hemen başlayalım. Bugün Arduino geçmişimizde jara etdiğim geldi. Sağ ol. Manyan para o markim jara etdiğim. Sana bir näçe soralarymyz var. Eger bu videony görýän agalarymyz ýa-da görüşlerimizi tesbihlerden jara etdiğine soralarymyz boluplar. Sizden gelýän soralarym hemmesine jara etdiğine jogap berýär. Sana jogap berýän soralarymyz robot tehnologiýanyň geljegi näme? Robot tehnologiýa ösürmi geljekde? Näme işletipler? İnni başta robot tehnologiýa hakkında aýdymyzda, o ýerki döwürlerde kompýuterler hakkında aýdylýar. Şular geljekde ösürmi artık men kimse edişo sistemi bilen giderim kalýan. Şu an dünýä boýunça global alanmada robot tehnologiýasyny öwrenmek gören Petrakdan täkli Amerika ýa-da döwletlerde meselem gowy öwrenilýär, universitetlerinde de gowy ulu proýektler ama hasyrlýar. Umman global alanmada robot tehnologiýasy şu an Petrakda Çünkü gelecek dediğin gerek olacak Karl'ın bir 20 kırmızı Karl'ın 50 götürmüş robot teknikanın üstünden giderim hadi yani. Son vaxtlarda çıkan Elon Musk'ın Tesla maşini yarattı. Duruşunun robot teknolojiylerinden full GPS ile bağlantılı hemme var. Ultrasonic sensörler bizim Arduino'da bulunan ultrasonic sensörler da bağlanan sensör maşinlerle sensörlü maşinler başka elektrik maşinlerin hakikaten mümkün robot teknoloji gelecek ürünü. Ösür, nisip bolsa, bizim sizlerle birlikte robot teknologiýa değişikliklerini rahatlar size öwreder. Jara etdiğim robot teknologiýa değişiklik köp videolar size çıkarar. Indi sana soragyma jara etdiğim Arduino değişikliği geçenki hepde bir video çıkartdyň. Arduino näme bize näme peýda etdi? Hakykatda bilesim geldi. Yeni bir gede geç bellap geçdim Arduino näme peýda etdi? Arduino umuman aýdymyzda platformalar toplumunda diňe bir görünüşi, Uno, Nano, Leonardo, Mega, Duo, görünüşkenler. Ýöne häzir bölüklüğün aýdymyzda mesela Uno hakkında aýdymyzda Uno näli öde simple ýasalan ýani ýeňilçek ýasalan ýüzünde hemmeler bellendi, dur ýatyldy. Ulanmasam, ýene kodlamasam Arduino CCD programmasyny kodlanýar. Dilim edil C++ ara. C++'ın Arduino üçin ýasalanýar. Edil şotaýda ifler ama else'ler ama delay'ler ama hemmeler çoň olarak x dat ýermelli hemmeler çoň olarak işleýär. Ondan soň özüniň nämesi var Arduino bir minus tarapy var meselem häzir ulara proýekt ýazajak bolýarsa ulara proýekt ýazamyzda kodlar götürmen beýni kiçirak gelýär. Ondan soň awrak program ýükläşdir imkan gowy işlet bilen şu tarapy minus bolmasa Arduino ilk başlaýjylar üçin menimçe ideal şu bolup bilýär. Tabii en simple görnüşde ýasalan nämesi şu beýni şu Arduino. Men soragyma Türkmenistan'a yaşattığım çağları, sporda ýa-da köpçüliğin ýa-da robot teknologiýa, Türkmenistan'a enormas başladı robot teknologiýa, enormas başladı. Men fikrimçe ikinci klas, üçüncü klas çağları öwrenmek üçin robot teknologiýa ununy kodlajak bolmaly, näme kodlap bilýär, näme sistemalaşdyryp bilýär çağlar. Şu köp soralan birine kisi çağlar, näme Arduino, CC programmasy öğren sırlarla programma ýöne onu öwrenip bile ulu ýaşly adamlar ýöne kiçik ýaşlylar üçin hem kiçik ýaşlylar üçin Meatloaf diýip programmamyzda onu näme block coding diýip bir kodlama görnüşi var. Block ýüzünde etmeler mesela şunu etme, şunu şowat etme, şu top var, şunu top berme diýen. Şu datlary gon block bilen alyp goýuşduryp ýüzüne etmeli şekilde çykaryp goýanmaly. Ýazmak gerek. Onu Arduino özünde CC programmasyny ýazmaly ýöne. Öğrendim ilk başta Arduino öğrenip başlanma öğrendim. Kodlama bilen okudum. Doğruyum bilen ayyan C++'ın nämedigini bilen okudum. Son şu çağlar öğrenilýän Make-Block programmasyny öğrendim. Son Arduino öğrendim. Şimdi kodlama başladım. Hakikaten Make-Block programmasyny kodlamayana öğrendim diýen. Sana ýene bir soragyma jogap etdim. Türkmenistan'a bilişim ýaly mekdepler arasynda döwlet derejesine geçirýän taslama ýaşlar oýa.
Bu taslama yaşlarından son yıllarda robot teknolojiyalar koşullar. Bu koşulmak sebebi bu bizim düşünmemiz, halkımız düşünmemiz, okuşlar düşünmemiz. Okuşlar taslama çek olanlarından neye taslamalar edip bilerler. Sen bir maslahatın okuşlara olur. Ne birinjilen şu robot yaşlar hakkında edelim. Şonu yaman qowatlar mümkün taslama yaşlar. Dedim şu yıl moduna qatnaş. Ondan soň näme qowatlar mümkün qowatlar robot tehnikasını hem döwletem mümkün öwrenip başlamaly. Adam bizim döwletimizde öňde bar ya mümkün şu var. Köp döwletler garanysa robot tehnikasy köp döwletlerden tak ýok. Ýöne bizde ýam az bolsa da fundament goýulyp başlady. Mümkün gowy indi näki proyektler ýasap bilerler. Proyektler hakynda bizim öz kanalymyzda nesip bolsa bir topar videolarymyz çıkar, proyekt ýasamaly, näçe fan görünüşli videolarymyz çıkar. Meselem näme ýöreýän maşinlar, ondan soň öz gidilen maşinlar, uçanlar, ýüzýänler, robotlar, onu hereket edýän eller, ayaklar, köp zatlar ýasap, şo taýdan alyp görüp öwreni büýük gödüp ýa-da edilşen özüni ýasap bilerler. Eger sizin bir taslama bolsa, o taslama edip bilen robot teknoloji taslama bolsa, aşağıdan testirler bölümünden bize yapıp bilersiniz. Size değişir, yürüyüp size değişir bir video yapıp bilersiniz. Bu yanının ardından koyuyoruz, şu tarafından geldi deyip. Size bir soru, Macerat'ın yine de mega öğrenler işledik böyle, Arduino'yla öğrenip Arduino'yla işledik böyle. Geçen videomda kovuda düşündürdüm. Mega öğrenler işledik böyle. Mega neyden da ben tura mega bulloqanlardan jarlı ödemede gelýär. Dogram sebäbi 53 tane pini var. Prosto Arduino'da 13 tane var. 40 tane artmışda köp. Aslında breadboard ulanma falan böyle. Breadboard ulanma falan böyle. Has köp zatlarımızda, has köp analoglarımızda, has köp dijitallarımızda hemmelerinde beýnesi hem Arduino onu ýöne koýup 5 hektar uly sebäbi içine giren kod Arduino onun 4 yaşasız köp ýa-da şoň çünki işlemesem amsat ýöne meni kiçik proyektlarda ulanıp bolan o proyektiň özü ýalykda beýni uly mesela has ulyrak proyektler ýasajak bolanmyzda mümkinçe mega ideal näme bolup biler beýin Arduino garanda Arduino'na täze başlaýjylar üçin zat üçin mega ýam gowy bilýänler ondan soň ulyrak proyektler ulanıp gelýänler üçin şu ideal näme. Men sana bir ýene bir soru olma. Şu görýän robot teknoloji parçalanmak biz nide fatnat biler. Bizňe esasen iki tane uly näme ýerimiz var. Bira özümizde babilýärmiz, özümüz mesela mena hazır ulanjak bolsaňyz bize aşağıda tesirlerden onu size Instagramda DM'den ýatsaňyz nämeler gerekdigini bakasyň zat hemmedan görülýär. Size ýene de urady bilýär, tasdaq bilen. Biram bizň has näme ýene de bir alýan ýerimiz var. Yusfarit.com'dan alýar şo taýda bakalar edil bizňki alamatly bakalar hem näme has nämede ul market olan sam hasanan böyle ýöne olamam dastakda var eken 20 manatda dastakda ýokda şonçy edon koýun taýlaryň diýen men fikrimçe ýani tapawd ýok sizden artmaş 20 manatdan da ýusfaryda istanadan market edu elmi damas size robot teknoloji yani ilmini getirip berýär öýüňizden arkaň robot teknoloji öwrenip bermeli edip berýär. Sana bir ýene bir sorum bar. Edil hada Türkmenistanyň robot teknoloji gelecegi bundan ösüp gelýär. Özümizde düşman. Ösüýär Türkmenistanyň ösüýär başga da dünýäde öwrenýänler bar, taşlanlar, mağdurlar öwrenýär. Taşadyp mekteplerini Amerikada diýär, Malazyada, Türkiýede ýurtlarda ýürüki mekteplerini robot teknoloji öwrenýär. Ýürüki bir sapakga robot teknoloji öwrenýär sapakga. Bizim ýurtumyzda da şoýa öwrenýän mektepler barmy? Gelecegi öwrenýän mektepler barmy robot teknolojiýa ýetişdi? Men fikrimçe da aslında bar böyle men aýdan mesela mena birinji ýylyňda barýan mektepler aýdan ýylyňda barýan men fikrimçe o 97 sebäbi halkara olimpiadalarga hemmesine gatnaşan başga 86-njy mektep bar robot tehnikasy boýunça 130-njy mektep bar 49-njy mektep bar ADÇ bar aýratynjy çağlar üçin ondan soň şu mektepler ýa-da şu wagtdan fundamentten goýup başlady. Robot tehnikasy boýunça mektepden sanysik bolsa gelecekde hemme mekteplerde de bolar. Şoňa robot tehnikasy üçin aýratyn kurslar, sapaklar, zatlar, da şoňa garaşýar. Ben sana oraya bir soru Macerat deyip şu görýär unomy bilen Leonardo'dan tapawdy aýdyp bersem. Unomy bilen Leonardo'dan tapawdyny aýdamyzda aslında daş keşine tereden gide gön bilýär bolýar. Nämeler tapawdy, bir atlar tapawdy birinji bilen. Ondan ikinci bilen beyinlerine sergäs,
Uno da beyin Leonardo'dan qagaranna ikisi kisrak yani Leonardo'da has koprak kopram has saltra işlap bolýar uno qaramda ýöne Leonardo'da bizde hemişe çykan bir problem var. Belki aslında işleyendir ama biz işletip bilenlerle sonuçta Bluetooth sensör var. Bluetooth sensör biz işletip bilenler. Uno dolanamda işleyen Leonardo dolanamda hiç aslında işleyen. O ne Bluetooth sensör şansın mena ne mesela diye. Bram plus tarafı var. Uno da ayrıtin kabel gözlemel kod yükleme için yani Leonardo'da halk arasında dişiyalı Samsung'lar açın. Ne mesela molekülde uzun USB. Gönda aslında satınlarımızda yanına yürütü kabeli geliyor. Eğer kabel ise diğer bir kabel almalı oluyor. Printerlarda da aslında printerlar tamam mı? Ama Leonardo'dan kabel ise ümizak telefonu veriyor. Samsung'un USB'si doğru ya. Alaymalı. Aliyası muhafaza. Almak gerekiyor. Samsung'lar açın. Gelmesinde gelemek için sağ olsun. Ayyan. Videolarımızda görüşeceğiz. Sağ olun. Böyle bırak ne belli sektadım. Madem şu an silah ayıklarım oluyor. Kanalın aşağısında tesirler yani kendi tesirler ayarmalar. Hakikaten sizin yazar. Fikirleriniz biletmez geliyor. Yanlış şey diyemeyiz. Rahat diyebilirsiniz. Öğretmenleşiniz ama ne yapıyorsunuz? Alın videonun halatama da like koyuyorsunuz halama ama dislike koyuyorsunuz. Ol her şahsiyetin öz sayılar bileceklerdi. Son kanalda da ağza olmayandan çıkarmak ağzada bu. Elinde hala adama ağza olur. Boş vakit geçenler yoktur. Yine şunu videoda gelip ondan sonra şu haftanın bir ne ağza olan canlı açım çıkarken halkarada başka kanallarda barken bizim aydaya bir canlı açarken şu yapacağımız oluyor. Bizim koyanlardan gönlüde barıp duruyorken yok orada notification'dan da telefonumda gönlüde taydı girip görür ya. Sonuçta onun da yakıp koyun. Oğlum ben aynı çaklar şunu yanar. Benim bir haberler sizden gelen himmet tesirleri Celalettin buyur cevap veriyor. Size benim sorulum himmetini şu benim sorulum değişik videolar çekmem mümkün ve şu soru şu adamdan geldi videomda koyuyor. Ne tip olsa sizden gelen soru. Başka bir tane tahtamalarımız daha varsa öyle edebilmeyen olsanız bir de yarıp uğraşsanız edip görküdür. Sizin amadınız belirtin şu adam tarafından ya da şu oğlan şu kıyık tarafından tapıllı şu haş oyunçaydı o diyorsunuz. Yani tapsanız yazılır mı? Düşünün kendi problemleri düşürür. Onun videomuz sonlarım. Sağ olun. Sağ olun. Size de sağ olun. Sağ olun. Videomda görüşeceğiz. Sağ olun.